Arkadaşlı kahraman serdarmydan kiçi orta telekeçili gurmak barda edýäni ýygdarly aladylary, eşur telekeçiliň netijeli işlemeni, hususy kärhanalaryň ötüş depmalarynyň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Ýurdumyzda telekeçiliň erkin ötmek üçin düredilýän amatly şertlerden peýdalanyp zähmet çekýän Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçiler Birleşmesiniň azaty bolan Laçyn mebel hususy kärhanasynyň telekeçileri halkymyzyň mebel önümlerine bolan isleglerini kanagatlandyrmakda birnäçe işlere alyp barýarlar. Kärhanada daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutup bilýän önümçiligiň ýoly goýmagy, bu ýerde ýokary hirli hemde döwrebab mebel önümlerini öndürmäge uly mümkinçilikler döredýär. Ağaç önümlerini teýmarlaýjy, kesejy, ýonyjy hemde ýylmaýjy kämil enjamlaryň tejribeli ağaç ustalar tarapyndan sadaşykly iş edilmegi netijesinde her güni dürli görnüşli, dürli ölçekdäki mebel önümleriniň birnäçesi taýýarlanýar. Eli hünärli ağaç ustalarynyň taýýarlaýan mebel önümleriniň hataryny häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelýän ýaşaýyş jaýlarynyň mehmanhana, aşgana hemde iş otaglary, hemde çaýlar otaglary üçin mebelleri, dürli ölçekdäki ýumşak mebelleri idare kärhanlar üçin taýýarlanan ýürüte mebelleri görkezmek bolar. Bu mebelleri çeperçilik bedegleri heme hili wagtda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutup bilýän mebellerdir. Eşur telekeçleri özleriniň dürüjülük gödüleri arkaly mebel önümçiligi boýunça oňyn hemde täze döwrebap çözgütlerim tapýarlar. Eşur telekeçiliň önürýän mebel önümleri ýurdumyzda geçirilýän sergilerde hem bäze şu ukyply haritlar bolmak bilen aýratyn tapawutlanýar. Halkara parahatçylyk we ananyşmak ýolunda hatam joşgyny zähmet çekýän bu hususy kärhananyň işçileri halkymyzyň öseni islerini kanagatlandyrmak maksady bilen şunlara mebel önümleriniň has döwrebap täze görnüşlerini öndürmegiň üstünde işýärler. Eşur telekeçleri özleri üçin düredip berýän şeýle giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyda hemde hurmatly prezident bolup, arkadagly gahrman serdarmyda alkyş sözlerini beýan edýärler.